Aşgabatda zenan sürüjileriň täze sürüjilik şahadatnamalaryna eýe bolmakda we möhleti geçen dokumentini täzelemekde çekýän kynçylyklary dowam edýär. Bu arada Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy aýdýar. Aşgabatda zenan sürüjilere 10 ýyllyk möhleti dolan sürüjilik şahadatnamalaryny köpçülikleýin bermeýärler. Möhleti dolan soň olar hatawaly egzaminasiýon bölüme ýüz tutýarlar. Magistralny köçesinde ýerleşýän bu edarany gaýynyň 4-nji bölümi diýip hem adlandyrýarlar we resmi sany boýunça şäkli dokumentlary alyp barýarlar. Emma ol ýerde dokumentlary kabul etmekden ýüz öwrýärler we bolanok diýip ýeketäk düşündürüş berýärler diýip Azatlygyň habarçysy aýdýar. Onuň sözlerine görä aýallar sürüjilik şahadatnamalaryny ýylyň başyndan bäri täzelep bilmän gelýärler. Emma mundan öň olaryň sürüjilik şahadatnamasy üçin tapşyrýan arzalary kabul edilýärdi. Indi bolsa dolar ret edilýär. Sürüjilik şahadatnamasy üçin arzalary ret edilen zenanlaryň Azatlyk radiosyna gurrun bermegine görä polisiýanyň käbir işgärleri sebäplerini düýpden düşündirmeýärler. Emma beýlekler ýokurdan edilen tapşyryga talglanýarlar. Aýal sürüjileriň hukuklaryny kemsidýän bu gadagançylyk baradaky dokumenti görkezmek talaplarına ol munyň ýokurdan dilden edilen gadagançylykdygyny açyk aýtdy. Men dokumentleri kabul edip biljek däl maňa düşünüň diýdi. Haçan beriljek diýilip berilen sowaly bu maýor berilip başlanda şäherde gurrun ýaýrar. Şonda eşidersiňiz diýip jogap berdi diýip Aşgabatly söhbetdeşimiz polisiýa resmiýeti bilen gurrundeşligini ma'lum etdi. Azatlyk radiosynyň Aşgabatyň ýol gözegçilik polisiýasyndan resmi maglumat we gadagançylygyň sebäpleri barada düşündürüş almak boýunça ençimetinden şygy häzir çenli netije bermedi. Şol bıraktyň özünde de Azatlygyň habarçylarynyň sözlerine görä käbir ýagdaýlarda polisiýanyň işgärleri dokumentleri kabul etmek meselesinde göni boyun gaçyrmakdan saklanýarlar. Emma olar goşmaça resmi namalaryň getirilmegini talap edip baştan soňýarlar. Ýa-da başga edaralara uğradýarlar. Şol bırakda Azatlygyň söhbetdeşleri dürli döwlet edaralaryna ýüz tutmagyny dowam etdirýärler. Käbirler öz hukuklarynyň bozulmagyna şikaýet edip prokuratura ýüzlenýärler. Emma olara dokumentler toplap şol bir hatawaly egzaminasiýon bölüme ýüz tutmaly diýip jogap berýärler diýip Azatlygyň Aşgabatdaky söhbetdeşleriniň biri gurrun berdi. Azatlygyň habarçysy soňky wakalaryň birinde ýurdun adam hukuklary boýunça baş wekili ombudsman edilen ýüzlenmäniň meseleni çözmese-de belli bir netije berenligini habar berýär. Haçanda uly sürüjilik tejribesi bolan zenan ýol polisiýasyna we içeri işler ministrligine ýüzlenmelerinden soň ombudsmana hat ýazanda ondan jogap bolmandyr. Emma bir hepdeden soň oňa ýol gözegçilik polisiýadan jaň edilip ombudsmana gaýdyp ýüzlenmezlik soralypdyr we oňa wagtlaýyn 1 aýlyk sürüjilik şahadatnama berilmek wada edilipdir. Bu zenan bu teklipden ýüz öwrdi we şeýle problema uçuran ähli zenanlary ombudsmana köpçülikleýin ýüzlenmäge ündedi diýip habarçymyz aýdýar.